Men begenýän köp ýerde edil atawaý meňe zehirlenme talant aýdyma diýene käwat gynan ýarlanyrma. Soň kuwatlar toýlara barýan şu ses güýçleniriz aparatlar güýçli açyp ellerini mikrofona ýasar gyýgyryp çygyryp atawaý boljak bolýarlarda. Atawaý bolmakna Kerim Halipe bilýär. Dogry ýyňdaýdyň adamlar soň kuwatlar ünsferin toý baranyňda oturup bilýärmi? Şeýler güýçli açýarlar. Adamlar lezzet almak üçin marya lezzet al gaýdýana Gülşat Dogan siz beýle däle saýdy maýdanda şonýalyk bolanok. Men diýjekdim atawaý onýalyk däle ol wagtlar Kerim Gülşat ene Maraljan belli hem oglanyň wada hem gördüňiz. Bir ýaşarny etjek haýsym şolar ýal halifalaryň ruhuny anjytmalyk üçin birazjyk bir edepli ikramly bolmaly. Geçen sefer dedim ben Mergen Can çağırdım. Mergen bağısı oluyordum bir peteldi bolmayan dedim de. Ayağım sınıvat yok. Sınıvat bolmasa halkın günahı yok. Olar yalı halkı ediyet vermelerle. Bariyan ol güýç açyalar da. Eger men öz pikirim belki yanlış yandırın. O zaman men yolla gelýänne şu bizning oğlumuzda Kerimem maranlar, Gülşadam maralam maranlar, Nuriya Tokkada vardı, Uğdil Tekede, Ballı Hacım vardı. Demek şolarda insap bolmaly diýjekdim. Belki şu goşyn bir wagt ýazyldy men bir ýyllyk diýen hiç ýerde okamapmy, ursat bersenem okaýyn. Belki men ýalňyş ýandyryn. Nämenni ýugdulmaly insap. Insap ýaşy diýerler insanlar ýugdulmalyň bar ýugdulup innigedek ýetädim insapy. Insap ýaşy diýerler öňüňler. Nämenni ýaman boldum ýaşy ýa bahany ýokarrak galdyryp awraýyň şonça da galýarym bagşy. Yaman algylymy dogolylygyňdan näme diýsen göter öýdýän ümmet halk göterýär diýip alýan teňilen bir gün sen gözüňe düşmezmi gymmat. Insabyny ýitiren diýseler ölüm bilen görlerdi deňmeden ýa ýitirseň iň gymmatly zadyňy tapylmady diýänmi oňa galan geň bilgin hasapsy zat ýok panny hak hasap bardyr bilseň bir ýerde bärde özüň çykarsaňam hasaby ol ýerde çykarman galaýma derdi. Näme ýitirseňem ýitirme insap. Näme ýutsaňam insap ýutma. İl gün sizi dogur öýseňem aýgün iliň bilen adamlyň unutma. Diýäni udurmuş aşköz bokurduk. Insap ise namys ýitir, ar ýitir. Bagsy bolmadynyň ilki ýagsy bol. Insan ise ıgsan iter, ar iter. Belki bağışlaslar meni ýalňyş ýandyryn. Ýöne näme üçin atawaý diýip küýseýärler? Näme üçin Nur Hemmedi küýseýärler? Olar sungatçy hem küýseýär. Men pikirimde şolaň insap üçin küýseýär kadýan. Belki ýalňyş ýandyryn. Men öz pikirim bar.